Salam aziz izleyiciler. Bugün biz diňe aýna bilen çykdyk. Käbir soňky wagtlarda bolup geçen wakalary halka açyk etmek üçin has bir şekilde. Aýna indi size sorajak bolýan bu soňky wagtlarda nämeler bolýar bu halk hereket edýärdi owa bolýar. Ondan soň halkyň hereketinden bu opozisiýanyň ýa-da bir toparlaryň hereketine öwrilip başlady bu. Nämäniň alamaty bu? Şo arada bir gürrüň ediň. Salam kemine, salam iyleşlemiz. Bu arada gürleşip otursak, gatyr üýtgeşik bir täsin wakalar bolup geçýär. Ýurdun daşyna, ýurdun içinde de, ýurdun daşyna da bu wakalaryň esasy iň möhüm rolüni oýnaýan adamlar DWT-niň adamlary, ýani şu häzirki höküm Türkmenistany höküm sürýän rejimiň desantlary ýurdun daşyna hakyky uly hereketler edýär. Biziň görüp geçýän wakalarymyz videorolik bilen her minutyny, her hereketini bize görkezýärler, köp taňry ýalkasyn. Şo zatlaryň esasynda da biz bir uly surat çekip bilýär. Şu adamlaryň edýän hereketine görä. Bu taýda hiç hili toslaman geregi ýok. Bu taýda hemme zat aýaýdyň öz hereketleri bilen, öz dilleri bilen bize beýan edýärler. Galy berse de adam akmak bolmasa şo beýan edilen zatlardan, şo video düşürilen zatlardan özüne netije çykar bilýär. Ýöne diýjek bolýan adam buluň edýän hereketleri rejimiň tarapyndan işleýän bolsa, bu milletiň inanjaglygyna seredip ulanyp, şolaň türkanalygyny oýnap, manipulasiýa edip bizi nire elçek bolýarlar. Şo taýda iň uly sora bolupdyr. Edil aýdyşyňyz ýaly şo taýda rejimiň tarapyndan işleýän bolsa, diýdiňiz aslında işleýän bolsa däl, işleýär munyň subutnamalaryny bizim oglanlarymız görkezdi. Bu entek hemmesi däl. Aslında o taýda görkezlen zatlaryň. Indi şu taýda bir zat aýdyp geçmekçi men. Opozisiýany satyn almak kyn däl. Ýöne halky satyn alyp bolanok. Dogry aýdýaň. O opozisiýanyň taryhyny bilmeli. Geçenem aýdyp geçildi. Opozisiýanyň taryhyny bilýäňizmi diýip. Opozisiýa nerden geldi, näme üçin geldi? Indi Türkmenistanda opozisiýa 93-nji ýylda Niýazow tarapyndan döredildi. Yani hayran galarsınız. Niýazow näme samsykmy kan özüne garşy bir topar döredip diýip sorap bilersiniz şu taýda ýöne. Şunu bilin, diktatura opozisiýasyz bolup bilýän däldir. İkisi bir-birine garşy ýaly görünýändir. Dost düşmanlardır bular aslında. Onam döredýärler, onam daşara çykarýarlar we görnüşe göre o meselem 10 var. Şu halkara guramalarına ine serediň opozisiýamyz bar, hereket edýär. Eger bir zat bolsa, şolaryň üstülen halkyň nemeleri bildirirler diye. Ýöne bu opozisiýa aslında rejimi işleýänligi üçin dogry manyda bildirýän däldirler. Yani iskustwen opozisiýa bu. Demek ona şu opozisiýa sözüni ulanyp bular halkara institutlarynyň öňüne de hemem adamlaryň aňynan bulaşdyrýarlar, halkam beýleki halkaralarym bulaşdyryp ýene de öz rejimini başga adamyň üstü bilen dikeltmek isleýärler. Şeýle bolýar. Edil özü, meselem DWT bir opozisiýadyr. Opozisiýa diýip at berýär we şonuň ýanyndaky dostlary bar. Bularyň hemmesi bir uta girdiler, paketlendiler bular. Meselem DWT opozisiýa diýip çykdy. Yani bu adam 29'unda Aşgabatda näme işi var? Ýollary ýapyp karantin. Eger üns berýän bolsaňyz 28'inde uly bir miting bardy, şoňa taýarlanylýardy. Yani o miting öňü kesildi. Karantin elan etdiler, toplanmaly däl diýdiler meselem Türkiýede. Yani Kiprda, Amerikada dowam etdi, yani bu taýda dowam etmedi. Yani iň esasy Türkiýe Türkmenistan watandaşlarynyň güýç bolup toplanyp biljek ýeri we şonuň dowamy gelmesin diýip
şu kıssalı wagtda edilen bir iş bolmaly bu degete bir özçe halka garşy bir çäre. Onu diýmek şo 29-naky Aşgabatda gidip gelmek näme diýler, komandirovka bolýar-da, syýasy komandirovka bolup durýar-da. Sebäbi bütün dünýä gulply bolup durka, o taýpdyň spetsreisler gidip bilýär, hemem ýörüýte adamlar gidip bilýär. Dogry dämi? Şo syýasy adamlara hiç hili granitsa ýok, передвижение boýunça. Dogry bolýar-da. Doğru, hatta şunun ýalam diýip biler. O men 29-unda aslında men Aşgabatda däldim. Meniň çağalarym, o gyzym, ýene bir zadym giren bolup biler meniň Facebook'uma diýer. Ýöne çağalary ýa-da maşgalasy o taýda bolsa näçin entegem gezip görler bular arkaýyn. Bizim aktivistlerimiz ýüzüni açyp çykyp bilen ok. Halk ýüzüni açyp çykyp bilen ok. Bular arkaýyn elini aýagyny sallaşdyryp gezip görler awlar. Bularyň eli uzadan ýerine ýetýär. Sebäbi ştada ýene bir gedek özleriniň şo rejimiň bir bölegini tasdiklaýarlar. Eden hereketlerini gaýbany edilýärler. Hiç hili basyşa neme bolanoklar. Bärde tasdiklaýarlar. Bärde bularda finansiv problema da ýok. Bu taýda bularda erkinlik problemasy ýok. Bu taýda öz ýurduny aşmak problemasy ýok. Bu taýda hiç hili hosarlaryna basyş problemasy ýok. Diňe şo rejimiň beren zadanyalaryny ýumuşlaryny ýerine ýetirbilýärler. Ştada gowy ýüzme-ýüz tasdiklaýarlar da ştada. Onsoň bular meselem şunuň ýaly oýun oýnadylar başdan, meselem birleşmeli sözüni aýdan wagtyň opozisiýa birleşmeli diýip düşünýärler-de. Ýöne ýok, ýa opozisiýa birleşse birleşmese näme? Halk esasy halky birleşdirmejek bolýarlar. Şonuň üçin birleşmek sözü hem opozisiýanyň däme diýilýär oňa deň manyly etdiler. Birleşmek diýmek opozisiýa diýmek ýalak mana getirdiler. Sebäbi hemme zat opozisiýanyň eline berjek. Opozisiýadan bu rejimiň bir taýarlan proýekti. Ondan soň halk gidip duran ýolundan başga bir taraplara gönükdirmek bolýar. Bularyň esasy proýekti bu. Eğer ünüs veren olsanız şu 19'undaki mitingi o çağırdılar, yanlış yere çağırdılar. Hatta aktivistlerin hem mesulen hem gürleştik. Biz aslında şu taýya gitmeli, başka yere gidelim deyip näçe aýdyp dur. Yok, o inim, digim, şu taýya esasy olaryň nemesi merkezi. Yok, esasy merkez o taýda, esasy merkez onuň Türkmenistanyň içinde. Bu yerler bizim yenem öz toprağımız hasap edilýär. Onu rejim ýyksaň ýene dam şol yerler şu öňki ýerinde galaýmaly. O taýyn ýakanyň bilen hiç zat bolanok. Düýünden ýalňyş we adamlary şu sany artýar diýip şu sanyň öňüne geçmek üçin ýöreýt edildi. Hatta Dür Sultanam şonuň ýalyk etdiler we şu wagt biz hiç bir adamy çağıryp bilemzok mitinglere. Gyz çykdymy diýip soraýarlar. Yok diýip jogap berýän, onda men näçin geleýin diýär-de. Sen bir gyzy çykaryp bilmeýän bolsaň diýerler. Bir adama. Onda bu ýerde diýmek şu miting meselelerine de adamlary agzaly etmek maksadyny öňüne goýdular we şoňa ýetdiler. Sebäbi halkam öz arasyna parça bölüp başladylar, öň tire bölünşigi ýalyk edip. Indi tire bölünşigine göz ýetirdiler, halk öz arasyna birleşdi, bir jem bolup hemme ýetjek maksadyny, goýan maksadyna ýetjekligine göz ýetirdiler. Indi bular organizasiýony organizasiýa tarapyndan bewet bolmaga başladylar. Adamlary agzalalyga çağıryp başladylar. Onam adamlar öz arasynda düşünmezlik dörep, şu taýda da bölünşip raskol başlaýar-da. Şu tahnada gelip ýören desantlamyň öz gelip çykyşlary barada gürleşäýsek. Bu taýak Narjan Muzafferowa da bar, ilki başda bir opozisiýoner ýalagan boldy da ýöne özüniň kimligini seçip alan ýoly bilen ile mälim etdi. Hydyrov bar, olamar geçmişi boýunça gatyr hemmesini geçmişe bolan geçmişe hem häzirki güne bolan ýa-ni rejimiň desantlary. Ýöne geçmişinde de has agyr günäler edilen adamlar.
Bu Kurbanov bulan bir häzirki zamanna işläp ýören polkovnik, gaty uly pagonlar bar eken, onu parady arudy diýen adam. Diýeçem anha SSR-in jelezny zanavesi döwründe SSR-in çäklerine giyiri bilen adam. Ýöne möne adam däligini öz videosyna öz dili bilen tasdiklady. Ştaýda SSR döwrüne yapyk döwletin içine girmäge kimlere mahsus boldy? Şol wagtlar diňe KGB'niň ruhsaty bilen girilýär we KGB'niň ruhsaty bilen çykylýar. Şu wagt Türkmenistanda gydan has beter bir ýagdaý bar. Hatda şunuň ýaglap näme bar? SSR bir dünýä diýip pikir eden bir derejäge getirdiler SSR. Imperiya bollul o döwürde. SSR imperiýasy boldy da. Daşary ýurtlaryň dilini. Biz içinde oturup ondan habarymyz ýokdy imperiýalymyda. Ýöne biz bir uly 15 respublikadan döredilen bir ullukan döwlet hasaplaýadyk. Emma daşary ýurtlarda akylan ýüzünde biz imperiýa, Sowet imperiýasy diýip, Gyzylan imperiýasy diýip atlandyrylýan ekenik. Tarih kitaplaryna şeýle ýazylýar. Owa indi şu Muzafferowa dönüp gelsek şu bir rozet görkezdi geçenlerde. Yani şu taýdy suratam çykar. Şu rozede diňe häzirki Türkmenistanyň rejimi berip bilýär. Yani göz görteli adamlar aldap dur da şu taýda. Ýöne biziň halkymyzam sağda we şol rejimiň näme öwredýän bolsa, näme edýän bolsa şu zatdan uzak. Hakykatdan islan ok halkymyz rejimi. Şonuň üçin ýene de göz görteli şol rituallaryny edýärler. Hawa şu rozet diýäniň şu türkçäni bilmeýän illeşlemi daýdan rozet demek ýa kyznaçok baýdyk ol çet tarapyna daqylýar. Häzirki rejimde işläp ýörenler, fiýlag alanlar, adamlar şu znaçogy daqýar. O znaçok Muzafferin aýtmyşyna görä mene elimde tutup gören adam däl. Şonuň üçin oň materialyny bilemok. Muzaffer maň dilinden ol 750 probaly 18 karatly altyndan edilen hemem 5 tane göliň deregine 5 tane brilliant bar diýip agyn doldurup gurulýar. Hemem diýä şoň haty bilen bukçasy bilen ýamaňa diýä gowşurly diýä. Onon diýä Aşgabatdan Türkmenistanyň gelli döwlet adamsy, ula adamsy diýip aýdýar, suratlandyryp berýär. Diýmek häzirki rejimde ol diňe şu guppoly jaýdan gelip bilýär. On ýaly nagrady, on ýaly ýani döwlet derejesindäki fiýlag. O fiýlagam diňe öz adamlaryna berip bilerler. Olar hakyky opozisionerlere beriljek fiýlag däl. Näme üçin opozisionerlere fiýlag berjek? Opozisionerler siziň ogurlan pulluňyzy dünýä belli edip aýdyp otyr. Siziň opozisionerleriňiz diňe diktaturany ýykmaly, gubmolen sözi bilen siziň rejimiň edenetdiligini açan oklara ýekeje fakt bilen hem ýekeje video düzenländirler. Diňe gummol diktaturany aýyrmaly. Diktaturan aýyrmaly söz bar, o Gurbanoğly Berdimuhammedowyň özüm aýdyp berbilýär ony. Olen o hakda aýdym sadam ýazyp bilýär. Onuň üçin oň bilen bir opozisioner bolan ok. Men diýjek bolýandarym ştaýda öz-özünden tasdiklady. Nirden gelip çykanyny hem nire degişlidigini. Hemmesiniň ýoly bir direksiýada gidip barýar şolong. Hemmesiniň ýolum Aşgabatdaky rejim. Awa bundan soň halk aldanmaýar. Halk aldajak bolmaňsa garşyňyzda indi diňe halk däl, ukyply ýetişen zehinli ýaşlar bar. Pikirler, proýektler, düzülen mailnamalar hemmesi şu ýaşlaryň elinden we kellesinden çykýar. Şonuň üçin bundan soň KGB'niň DWT'si, KGB'niň Narjan Muzafferowasy, KGB'niň düýejisi öz agy bilen aýtdy sebäbini. Hiç kim saklap bilmeýär, bu halky saklajak adam ýokdur we bunyň üstüne şunu aýtmak isleýän, hereket halkyň hereketi bolmaly. Ve halkyň hereketi biz iň soňky bir video goýduk. Şu halkyň hereketine hökman suratda goşulyň. Hiç bir opozisiýa, hiç bir topara, hiç bir näme değişil däldir. Diňe halkdyr ol, arassa halk ve bütün halkymyzy şol arassa halkyň içine çağırýarys. Ştaýda da hemme aýdanlaňa goşulýan, kemine hemmesini dogry aýtdyň. Şu häzirki KGB'snikler
şu agdalyk geçilen KGB-şnikleň şulaň hemmesi bir zynjyrda, o zynjyram baryp häzirki rejime eltýär, aýagy bilen. Egerde adamlar öz türkanalygyna esaslanyp, şu zynjyra öz akballaryny baglasalar, şu zynjyr bilen häzirki rejimden aňyrda dursun, onun beter wagşy türme rejimine özüni öz eli bilen gowşurdygy bolýar. Bular hiç hili rejimi çalışmaya. Bular häzirki rejimi mundan beter puhtalandyrar. Sebäbi bular häzirki bolup geçýän zatlary özleri garşyp, özleri göz ýetirdi, daşyna çykyp desant bolarak. Şonuň üçin bular inni halky mundan beter näde bek saklap bolar diýen schema düzerler. Gurbangulyn kellesine gelmejek schemalar düzler. Sebäbi hökümetin sistemasy silaviklaň, ýani KGB-şniklaň, desantlaň eline berilse, ol dünýä, ol hökümet sistematiski, avtomatiski türme bolýar, türme dönýär. Aeroportyň daşyndan filmler aýlanar. Mundan beter güne düşerler adamlar. Şonuň üçin adamlar, türkana adamlar, watandaşlarym, hemme zady öwrenin, öňüňizden bir adam çykdymy? Öňüňizde telefon var, internet var, hemmesini döriň, öwrenin, kimiň näme diýäni dürdäne hemmesini öwrenip, hemmesini analizlemany öwrenin. Sebäbi bular hemmesi özi barada aýdyp berip otur. Bizde näme gerek? Diňe şulary üns berip dinlemek gerek. Biz şonu üns berip dinlemän, yüzlei ananyp türkanalygymyza edip, yüzlei ananyp ýerine düşdik. Özümize bara öz akbalymyza palturdygymyz bolar. Şonuň üçin şu gün şularyň hemmesiniň bir ýere jemleneni biziň hemmemize gowy boldy. Sebäbi bular her aýry bolan adamlaryň çaşyň gözüne sereden ýalyk etdiler-de bular adamlar aljaratdylar. Ýöne diýjek bolýan şularyň hemmesiniň kimine aýdyşýaly bir pakete jemlenip bir gäme münenleri gaty gowy boldy. Indi hemmesi rejim bir ýana boldy, halk beýleki ýana boldy. Halk şulary şu derejege getiren halk, sebäbi şular halkdan gorkmadyk bolsa, şular ýaly hereketlere mejbur bolmazdylar. Sebäbi halk diýilen zat bir fil. Ýöne halk özünden, öz kölegesinden gorkýar. Adamlar gorkmaň, dowam edin hereketiňizi. Sebäbi şular sizden basylyp şu derejege geldiler. Yani hatta gaty uly gorku bolmaly, daşary ýurda yani parti diýip aýdýarlar häzir. Ýöň parti diýip aýdan oklardy. Biz parti diýýäs. Şonuň ýalzatlara çelli gidip bilýän eken bular. Bundan soň nämeler çykaryp bilerler? Olam bir soraw işareti. Ýöne biz diňe halk bolup güýçlenmeli. Diňe halk, güýç halkdadyr. Ýöne halky aldap, onuň güýjini elinden alýandyrlar. Hiç wagt ýadymyzdan çykarmaň. Ýene bir gezek gaýtalamakçy şu taýda. Opozisiýany satyn alyp bolýandyr. Ýöne halky satyn alyp bolýan däldir. Bunu ýadymyzdan çykarmaň. Opozisiýa bir topara ýa-da bir lidere aldanmaň. Olar häzir aldamasa adam soň aldýandyr. Bu tebiýatyň kanuny ýalakdyr. O hiç gaçyp bolýan däldir bundan. Şonuň üçin halk bolup inisiatywany öz elimize almaly. O ýene bir zat aýtmakçy şu sözümiziň soňuna şu diýeçi Muhammed diýeçiniň ilki bilen Meredowyň ýygnagyna gezip gör. Ýani pasolstan içinde, wekilhanaň içinde gezip gör we hormatly mehman hökmünde. Soňam ana şu bir üç günlükde de şu geçirilen mitinglerine de şu mehman bolan ýeriniň gapysynyň daşyna bolçuk diktatorlaryň rejimi diýip gyýgyryp dur. Diýeçi aga, siz bir adamlary bir alaňyzda da bir aýaňyzy ýerden üzmäň. Gaty bir sawsem türkmen milletini beýdi we siýlamazlyk bolarmy, beýdip milleti ýere pylçamaň. Özüňize bırakmak. Üstesinde de adıyla adamlarım akmak etjek bolýar. Bolýa adamlary şeýle bir siýlemaýan bolsaňyz, adamlaryň arasynda türkmen ömür gutoran milletde türkmeniň arasynda beýleki türkmeniň sadarak türkmeniň gözüni açjak türkmen bardy, şonu unutmaň. Biz siz ýalaklara ýol bermeriz. Siz öz ýurduňyzda ýaşaň, öz ýurduňyzda da näme bolaýan bolsaňyz bolaň,
Türkmenistan'a ayaňyzy çekip Türkmen milletini bir kanunçylyga itermeň. Öz işiňiz bilen boluň. Men aýtjak bolýan dadym şo. Men şunuň bilen jemläjek kimini öz sözüm bu taýda başga aýdara goşara zat ýok. Hemme halkyma, milletime ýurt awadançylygyny arzu edýän, başyňyz dik bolsun, köňüllüğiňiz giň bolsun, hemme anamyňyz hiç ýerik gitmesin. Ananyň öz güýjüňiz ananyň. Başga hiç opozisioner diýen adam ananmaň. Özüňize diň salyň, öz ýüregiňize, öz kalbyňyza ananyň. Hemme ýakty gelecek ananyň adamlar. Menem şu taýda soň sözlerimi aýdaýyn. Dewlete ýörüýte gurulanan bir siýasy çäredir. Buňa hiç hili allanmaly dälbiz. Ýene-däm gaýtalaýan opozisiýa satyna alınıp bolunýar, ýöne halk satyn alınıp bolunmaýar. Sag bolun eziz ildeşler, sag bol Aýna. Sagaman oturuň, sag bolun kimine. Milletimiz sag bolun.